Assalamu alaikum vatandaşlar. Bugünkü görüngdeşligim umuman aýdylanda Türkmenistanyň adam şertleri barada, adam durmuş şertleri barada görüngdeşlik etmege makul bildim. Vatandaşlar, kän halatlarda bir adamyň göwnüne degijek bolsak, misal üçin apa sözlenilýär. Mal, haýwan dep, misal üçin. Emma şo hatda haýwan, zoologiýanyň kanuny boýunça şo haýwanlar hatda öz ýaşaýan, indi rusçalap aýdanda real abitaniýa diýen. Öz ýaşaýan daş töwereginde iýmitiň ýetmezçilik ýagdaýy dörände massawy köpçülikleýin başga ýerlere göç edýärler. Göç edýärler ýagny. Ýyrtyjy haýwan bolsun, ot ýeýän haýwan bolsun. O iýmit ýetmezçiligi netijesinde başga ýerlere göçmäne mejbur bolýarlar. Kän görensiňiz şoň ýaly perdaçylary, ene Afrikada mysal üçin savannalarda o gurakluk bolsa şu suw gözläp näçe kilometre gitýär haýwanlar. Edil yırtıcı hayvanlar kem av yetmezçilik etse, av avlap bilmeseler başka yere avın köprak yerine göçmeli oldular. Şimdi adam bağlatından nähile. O başta belleşmeli, gün yetmezçilik edip adama misal üçün hayvan dip gäýnes. Hatta hayvanım öz ýaşaýan yerinde azık iýmitiň azalandygyny bilip, o günni görmek üçin başka yerlere göçe edil şonuň ýaly. O bizim Türkmen halkymyzy hem oşoň ýaly ýagdaýa sezawar boldy diýip bilersiz. Ýakynda bir video gördüm. Video diýsem hatda video da däl. TikTokda paýlaşypdyrlar. Surat, o çoň manyly surat. Şo taýda gelin birlikde tomaşa edeliň. Suratyň manysy nämeden ibaret? Ynha vatandaşlar, şu ekranda görýän suratyňyz ömür diýip ýazyp, ýagny adamyň ömüri. Ana çağa dogulýar. O müdekler tak ayak çıkarmanka soň ayak çıkarıp oýnaýar. Eýem iş başarjanlyk ýaşyna ýetdi. Ýagny görýäňizmi, Türkiýe döwletiniň baýdagy boýlan, ýagny bu taýda hudojnik näme diýjek bolýar? Türkmenistanda dogulsaň da iş ýarawlylyk döwrüne ýeteninde diňe bir Türkiýede o daşary ýurda çykyp işlemeli, sen güzeranyny görmeli. Ýanky belleşmýäli, hatda haýwanlar hem azyk etmezçiligi netijesinde başga ýerlere gitmeli bolýarlar. Hudojniga kim çeken olsa da berekella diyen o düşüncesi var eken o suratlandır bilen o ınha işlemeli döwrü biraz ýaşy garraýy, ondan soň watana dönüp gelmeli, soňunda da mazaryň şekilini şekillendiripdir. Ýagny soň ýok bolmaly, ýagny jan bermeli diýip. Indi şu taýda bellep geçjek zadym, o da nesip etse ýurda baryp, o bir ýurdun näme ýurdun içinde mazaryň galmagy, o da nesip etse beýnansak da watandaşlar, o köp Türkmen vatandaşlarımıza, Türkmenistanlı vatandaşlarımıza ýurtda jan vermek nesip etmedi. Habarymyz var, pandemiýa döwründe ýollar ýapylyp, näçe vatandaşymyzyň mazary o Türkiýe döwletinde, ýagny Kilot mezarlygynda o galdy. Ondan başga da beýleki hadisalarda da kän şuň ýaly wakalara gawat geldik. Hatta mazarynyň watanda bolmagy ulan bir yetip bolmajak arzuw ýaly bolup göründi. O taýda men bir ýürek basaýyn şu hudojnyň hyzmaty üçin. Soň ýalňyşmasam bul öňen başga bir ýerde paýlaşylan. Şondan alınıp ikinji, üçünji adam bolup paýlaşýar. Şonda da töwelenme rasmotry gowy, kän kommentariýalar ýazypdyrlar. Indi gaýnansak da käbir Türkmenistanly vatandaşlarymız gülýaly ýurdumuz var. Owa işleseň şu taýda da iş var. Owa gülala güllük. Has galy berse de näme? Beýleki döwletleriň adamlary daşary ýurtlara çykyp işlenakmy diýip oýna jogap berdik aktivistlere diýip şoň ýaly sözler bilen jogap berýänler var. Hawa bar beýleki ýurtlarda da var. Daşary ýurda gidip işlemek. Indi şu beýleki ýurtlardaky raýatlaryň daşary ýurda gidip işleýiş şertleri bilen türkmen halkynyň daşary ýurtda işleýiş şertleri deňmi diýen sorag ýüze çykýar. Mysal üçin, iň bärkisi bilýäňiz Türkmenistandan çykmak dert. Türkmenistandan çykyp bilseň edil bir lotareýiň utuş utanýaly. Çoň ýaly bolup görünýär. Ondan başga
daşar ýurda gidip işlen beýleki döwletleriň raýatlary dolu medisina şertlerinden peýdalanmaga we beýleki ýagdaýlarda öz hak hukugyny gorap şol uğurda o peýdalanyp bilýärler. Iň bärkisi medisinany alalar. Hatta bizde şunýaly ýagdaýlar bolýar. Daşary ýurtda gaçak galyp, ýagny nelegal ýagdaýda galyp, mysal üçin aýlygy zady berilmese, baryp dawa edip bilmeýär. Dawa etse birinji nowatda seniň özüň gaçak adyp ýurda göýermekleri mümkin. Şol gorku bar. Iň bir elementarny, prostoy primerlaryň biri. Ondan başga da saglyk şerti diýene başga o ken neme şertler var. De beýleki ýurtlaryň adamlary da çykyp işleýän bolsa, şu şertler bilen deňmi bizim türkmen halkymyzyň? Ýok. Indi watandaşlar ýene bir aýtjak zadym. O Ruslarda bir söz var. Маленькое дело лучше, чем большое безделье diýen. O azacık şu öz pikirini aýdyp bilmegem, eýýär men bir e, uly sepkit diýip hasaplaýan öz şu pikirini iň bolmasa kommentariýalarda ýazmak. Öz pikirini o ýerde hokman o hökümeti ýamanlamak ýa eýlek beýlek delýäne. O şol awtoryň şu hudojnik çeken suraty bilen ylalaşýar. Dogrudan hem şeýle diýip ýazmak eýýäm bir sepkit diýip düşünýän men watandaşlar. Indi men şutaýda esasan hem Türkmenistan hökümetiniň ünsün çekmek isleýän. Şolaryň gıtbatyna. Gülýaly watanymyz bar bolsa, gülýaly watanymyz bar bolsa, o aktivistlaryň pikirlerini, ideologiýasyny, ideýasyny basyp ýatyrmak üçin o öz adamlarymyz ulanýarmyz. Bular pula işleýär, pula satylan, o bu işleri pul üçin etdi edip, de şu kommentariýada dogry hudojnik, tüs, çuňur surat çekipsiň, aýdanlaryň bilen ylalaşýan diýip kommentariýa ýazanlara hem diýme pul tölenýän bolmaly. Sizin düşünjäňiz boýunça Türkmenistan hökümeti. Nämemiş? Türkmenistan gulaly güllükmiş. Men ýene bir gezek gaýtylýan. Hatta haýwan iýmitiň ýetmezçiligi netijesinde göçmeli bolýar başga bir ýere. Soň adam näme etmeli? Owa Türkmenistanda işsizlik, korrupsiýa, söz azatlygy ýok. Sähel baş galdyrdym. O türmelerde ýitip gitmeli, çüýremeli. Bu haçana çellem dowam etmeli. Gelin vatandaşlar komentariyalara üns verelim. Ha vatandaşlarımız yazıyor. Garibanlığın gözü kör olsun. Gençliğimiz gurbette ziyan oldu diye. Görüşümüz yani. Ve 2011. yıl yani Türkmenistan Türkiye 2024 2011-2024 aralığı yani ben Türkiye'de diyecek olayım. 13 yıldan beri. Eğer yurdumuz gülalı güllük olsa, oğuçluk olsa, halk şotayı engmez mi? Gowy günde ýaşaýan diýip. Men uwerin. Dolu ynamyň bar. Şunu ýazan adam kim bolsa da mysal üçin elinde действительно suroo geçmedik zagran pasportu ýok bolmaly 2011'de daha gelen bolsa. Kaçak. Diýmek kaçak ýagdaýda. Saglyk ýagdaýy nemesi nähli boljak, elde strahowkasy bolmasa. Şunu halka alada yetişimiz. Türkmenistan hökümeti. Valla içim kül oldu. Yaşlığım kül oldu. İş bilen. Gıygırıp içim boşadasım geliyor. Yani halkın kalbından, yüreğinden çıkan sözler. Komentaryalara yerleştirilen vatandaşlar. 18 senedir gurbetteyim. Hayatımı bu bizimki de Allah'ım sonumuzu hayır etsin. 17 yıldan beri zahmet çekip yurdaşlar yurtta deyim. Sonumuz gowy da Allah Taala diýip mene. Şunýaly ýagdaý. Hakyky dogry yüreğime jünk boldy. Iň gowsy memlekete döneýim, yeter ömür gysga. Gysgaçyk ömrüm bar diýip memlekete döneýim. Dogry diýip şol suratda yüreğime jünk boldy diýip. 20 ýaşymda 2009'da Türkiye geldim.
2014'te Türkmenistan'a bardım. 2015'te Kazakistan'a gittim işlemene. 2020'de geldim. Öýde bir hepde bolup Türkiye geldim. Dedim. Bir hepde öýde bolup. 2015'ten 2020'ye çelli Kazakistan'da işlep 2020'de Türkmenistan'a öýüne var. Bir hepde öýünde bolup yine Türkiye gaýdyp geldim diye. Türkiye geldim. Yine hazır 36 yaşımda gençliğimi yitirdim. Yani yaşlığımı yitirdim. Öýdäkileri diýip Allah'ım sabır versin diye. Yani vatandaşlar. Oyun için, kendimiz için yaşamayınız. Çabuk ve erken iş gücümüzü, okulumuzu bitirip toprağımıza erken hayata dolanmak herkese nasip etsin. Ailemize. O iş gücümüzü, okulumuzu bitirip de her gün de yurda dolanmamıza Allah nasip etsin diye. Katı doğru koyuptur şunu. 2019-2004 yıl aralığı Türkiye'de. Katı doğru bir resim. 14 yılım geçiptir Eyyem Türk'tü. Ömür deyilen zat katı kıyısga. Vatandaşlarımızın yüreğinden çıkan sesler. Bizim yaşadıklarımızı çocuklarımız yaşamasın. İnşallah buna da şükür edelim. Bizim gören azabımızı çağalarımız görmesin diye. Vatandaşlarımızın yürek sesi vatandaşlar. Katı doğru resim gençliğim burada geçti. 6 yıl oldu. Yani. Benim 20 yılım geçti. O vatandaşlar şuna benzer komentaryalar. Hemen sonra yüze çıkıyor. Bu komentarya yazanlarım bulamıyorum onda. Ve yazan komentarya için hemen bunlara da gonorar veriliyor. Nähili pikir etdiňiz. Türkmenistan hökümeti. Gülýaly asuda ýurdumuz var. O asudalygyna gep ýok basmanymyz. Arasa parahat ona gep ýok. Emma bu çykýan halk çyksandan çykýan. Ýok, mätäçlikden çykýan. Alaçsızlıktan çykýan. Yurt başında oturanlar, Türkmenistan'ı dolandırıp oturanlar, bu zatlar sizin aladağınız değil mi? Kim aladı etmeli? Başarmayamaz. Aydın biz başaramızak. Şu meseleleri çözüp bilemizak. Meseleler çözmeyene derek öte kıyınlaştırmanın uğruna çıkıyamız. Buna bir näme de olsa bir halkda daşary ýurda çykmana birazrak mümkinçilikler var da o vize girdiňiz, zat etdiňiz. O mümkinçilikden hem mahrum etdiňiz Türkmenistan hökümeti. Sonra vize çykýan. Sizin borçunuz, maksadyňyz halky gowy günde ýaşatmakmy ya gitdikçe barha ezmekmi? Kıyın güne sokmakmy? Türkmenistan hökümeti. Yani yine bir gezek. Kim çeken olsa da şu suratı öz minnetdarlığını bildirýän. Batı doğru. Çok manalı surat koyulan şu komentariye yazanlara da o Allah'ım uzak ömürler versin. Dine men şu surat doğru çekilen deyip kılalaşan adamı men şonu siyasata koşuldu ya devlete karşı gitti deyip men düşünemek. Ya doğrusa da doğru değil men hakikatten ki kıynansak da o gün görmek için başarı yurda çıkan adamlarımız katıken. Onda da tüveleme. Gaz zapası boyunca Türkmenistan dünyada dördüncü yerde duran devletin adamlar daşary yurtda şuňal ýagdaýda galmagy döwlet baş tutanlar üçin awraýmyka. Yine bir bellep geçecek zadım vatandaşlar daşary yurtda ýa-ni aýdyşmaýaly köp ýylyny ýagny zähmete gujurly döwre, başarjan döwre daşary yurtda galan vatandaşlar ýurdu dolanandan soň pensiýa alarmyka? Garrandan soň şolaryň ukwaly nähil bolmaly. Bu arada oylanyan, alada etdiyen var mı? Zatları oylanmak için, alada etmek için koyulan vezifedeki adamlar danatandan ha, bugün arkadağımıza, arkadağı serdarımıza
Nähili gowy görünsek gäkdi. Şu alada bilen oýanýan bolmaly. Eger hakykatdan hem öz wezipesini gysarnyksyz, kemçiliksiz ýerine ýetirýän bolsa, şol wezipedäki adamlar, halk bu ýagdaýa düşmeli däl. Ondan başga da göz başyny asyrlaryň jümmüşinden alyp gaýtýan bir atalar sözümüz bar watandaşlar. Towşana doguduk depedik. Gaty üçin manyly söz. Üççe söz, emma manysy gaty uly towşana doguduk depe. Näme de bolsa öz göbek ganyň daman topragyň öz ýurdun öz watanyň dip hasaplanylýar. Emma watandaşlar bu ýagdaýlary, bu hadisalary görüp şu atalar sözüne birazrak ýitgeşmek, girizmek bolarmy diýen öň towşana doguduk depe diýip aýdylanysa, menim pikirimçe indi towşana doýduk depe boldy. Doglan yerim däldi, doýan yerim diýen ýaly. Ana şoňa mejbur etdiler. Gynansak da Türkmenistan hökümeti. Vatandaşlar ýene bir gezek ýatlatýan. Dymyp otursak, dymyp oturýas. Iň bolmasa, iň bolmandy şu ýaly videolara kommentariýa ýazmagyňyz hem uly işin netijesi vatandaşlar. Şolam uly koşant. Minnettar. Like basanlar şol video, kommentariýa ýazanlar, ýanlary sag bolsun. O vatandaşlar ýene de başga da bir näçe temalarda entek görleşeriz. Bugünlükçe men şu efirime geçirip tutaryan üns berip çereleriniz üçin hoş sag olun vatandaşlar.